Bütün dünya yayran koronavirusun Türkmenistan'da yokluğunu ercellik bilen aydılıp geldi. Haranda Berdi Muhammedov ol virusun öňüni almak üçin zerur çäreler görmäge mecbur bolýar. Ayallara uzun milli köýnek giymek hem ýaglyk dakynlyk barada täze görkezme berildi. Ýöne adamyň milli aýratynlyklaryny kemsidici, goşadyrnak üçin ýokardan berilen bu buyruk bilen ayallaryň ählisi ılalaşyp baranak. Olar milli türkmen köýnegini giymekden hem başyny ýaglyk bilen bogmakdan ýüze gurýarlar. Täze egin eşik düzgününe boyun egmedik mugallimalary paýtagtyň mekdeplerine işden çykarýarlar. Paýtagtdaky nomer 7-nji orta mektepden eýýan 3 mugallimy işden çykaryldy. Bu geçirilip beren çäräniň arasynda rus dilli hem rus dilinde okudyan mugallimalar ýygyrlanyp başlandy. Beýle ýygyrlama aýratynam vilayetlerde bu işlendi. Şol wagtyň özünde geçirilen türlü çäreler üçin pul ýygnamak işlerinden ýüz öwrenler hem ýygyrlanýar. Olardan biri Türkmenabad şäherindäki nomer 29-njy orta mektebiň mugallimasy Ala Genadiyevna Kuzmina boldy. Mektep direktori Gulistan Jebbarovna hamana Milli Howpsuzlyk ministrliginiňki tanışlaryna arkalanyp mugallimy göz üçin işden çykarýar. Türkmenistan dünýä jemgyýetçiliginiň öňünde gender deňligini saklaýanyny söz berse-de milli adlykdakylaryň ýygyrlamaýanyny aýtsa-da ýurt içinden göçbäge meşhur edilýän siýasaty dowam edýär.